Biz bu geçici dünyada köplens kanagatlanma tapmasa gaharma gelýär. Köpler gaharna hüttü gelip bilmeýärler. Esasana ýaşlar köplens gaharlanýarlar. Bilýämiň gözal, men gahar barada bir gyzykly dad eşitdim. Esiden wagtym öýrän haýran galdym. Bu dinleýijilerimiz üçinem gyzykly bolar diýip pikir edýän. Sen meni hem gylyklanardyň. Gelin bilegitde diňläliň. Bir gün bir akyldar, "Näme üçin adamlar gahar ýelenine biri-birilerini gyýgyrýarlar?" diýip sorapdyr. Şägirtleriniň biri oňa şeýle jogap beripdir. Sebäbi olar ýüregindäki rahatlygyny ýitirýärler. Onu akyldar, ýanyňdaky duran adama gyýdyrmak näme gerek? Ýoşrak gürleşden bolmaýarmy? Hökman gyýdyrmalymy diýip sorapdyr. Şägirtleri billiginden jogap beripdirler. Ýöne jogaplaryň biri hem akyldary kanagatlandyrmandyr. Onsoň ol şägirtlerini daşyna ýygnap öwretmäge başlapdyr. Haçanna adamlar gaharlanyp gyýgyranlaryna olaryň ýürekleri bir-birinden daşlaşýarlar. Şeýdip estirmek üçin olar gyýgyryp başlaýarlar. Olaryň gahar näze güýçli bolsa, şonsa da olar bir-birinden uzaklaşýarlar. Şonuň üçin has gatyra gyýgyrmaly bolýar. Eger olar bir-birine aşyk bolsalar näme diýip bir şägirde soraýar. Akyldar hem oňa onu olar gyýgyrmaýarlar. Olar mulaýym gürleşýärler. Olar bir-birinden uzakda dursalar-da ýürekleri ýakyn bolýar. Hasanna söýbi güýçli we berk bolsa, olara pasardap gürleşmegem gerek bolmaýar. Olar bir-birine mähirli serederler, bir-birini sözsüz düşünürler, diýip jogap berýär. Hawa, biziň hemmämide çün peýdaly waka. Käwap biz biderep ýere gaharlanýarys. Gelin gahar barada. Hudaýyň sözi näme diýänligini diňläliň. Efesliler 4-nji bab 26-njy 27-nji aýatlaryna şeýle ýazylan. Gaharlanyp günä etmäň. Gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn. Iblise orun bermäň. Diýmek biz her ýerde gaharlanan wagtymyz kalbymyzda iblise ýer berýär. Hawa gödel, biz gaharlanan wagtymyz gyýkylymyz bilen ýakynlarymyzdan göwüne degýäris. Eger towa etmesek, özümiz Hudaýdan daşlaşýas. Sebäbi gahar we gyýkylyp bu günäli tibigat. Resul Paulus Efesliler ýazyny hatyna şeýle diýär: "Agdyňyzdan hiç bir ýaramysy çykmasyn. Gaýtan dinleýänleriň mätäşiklaryna görä gerekli sözleri sözläp, olary ruhlandyryň. Şonda sözleriňiz olara peýda getirer. Hudaýyň mukaddes ruhyny gamgyn etmäň. Çünki mukaddes ruh siziň Hudaýa degişlidiňiziň hemde gutuluş güni azad edilmeňiziň kepilnamasydyr. Her hili öýke kine, gahar gazap, paýyz sözler aýtmak we töhmet atmak ýaly ýigrenji häsiýetler sizden daş bolsun. Bir-biriňize mähirli we rehim sepagatly bolun. Hudaýyň sizi Mesih arkaly bagyşlaýşy ýaly siz hem bir-biriňizi bagyşlaň." Efesliler 4-nji bab 29-njy 30-njy aýatlar. Dogry. Onu da gahar saklamap himişi başartmaýar. Gahar nireden peýda bolýar? Adam ýöne ýerden gaharlanmaýara. Biz adamlar köplenç arasynda adamyz bolmadyk ýagdaýynda ýa-da bir zat ýetmedik wagtynda gaharlanýarys. Mukaddes kitap okanmazda İsa Mesih'in hem gaharlananmagyny görýäris. Näme üçin Hudaýyň keşfinde ýere gelen mukaddes şahs gaharlanny? Gelin bu arada Mark 3-nji bab 1-nji 5-nji aýatlarda okalyň. Başga bir gün İsa ýene sinagoga gitdi. Ol ýerde 50 şel açan bir adam bardy. Käbir adamlar İsany aýyplajak bolup, sabat güni bu adama şüpha berermik diýip ony aňtaýardylar. İsa 50 şel açan adamy ýerinden turdy, orta çyk diýdi. Onsoň olardan kanun boýunça sabat güni ýaşylyk etmek dogrymy ýa-da ýamanlyk, biriniň janyny halas etmek dogrymy ýa-da öldürmek diýip sorady. Olardan ses çykmady. İsa töwregindäkilere gahar bilen bakyp, olaryň doň ýürekdigine gynandy. Ýanka adama elini uzat diýdi. Ol hem elini uzatdy. Eli dolu sagardy. Matta 21-nji bab 12-nji 13-nji aýatlar. İsa wadathanasynyň howlusyna ýerip, ol ýerdäki satyjylary, alyjylary kowdy. Ol pul çawşýanlaryň ketjelerini,
kepler satýanlaň oturuşlaryny düňdürdi. İsa olara, menim öýüm wada döý diýilip atlanyrlar, diýip ýazylgydyr. Siz bolsa, muny garakçylaryň süränne urýarsyňyz, diýdi. Diýmek İsa, ýüreginiň gatylygy we Hudaýyň öýüni garakçylaryň süränne öwrendikleri üçin gaharlandy. Hudaýyň öýü biz bolýarys. Bu barada 1-nji Korintoslar 3-nji bab 16-njy 17-nji aýatlarda ýazylan. Eýsem siz özüňiziň Hudaýyň ibadathanasy diňledy. Araňyzda Hudaýyň ruhunyň ýaşaýandygyny bilmeýärsiňizmi? Hudaýyň ibadatxanasyny weýran edeni Hudaý weýran eder. Çünki Hudaýyň ibadatxanasy mukaddesdir. Şol ibadatxana sizsiňiz. Ol biziň ýaly şahsy ýagdaýymyz üçin gaharlanmady. Hawa, eger biz Hudaýyň ibadatxanasy bolýan bolsak, onda bizde Galatyalar 5-nji bab 19-njy 21-nji aýatda fanalyp geçilýän günäl tebigatymyzda deýisli bolan köne endikleriniz bolmaly däller. Onda şeýle ýazylan. Anfan howetleriniň netijesi bellidir. Olar zanahorluk, haramlyk we azgynlykdyr. Butparallyk we doga jadyweýlikdir. Ýigrenç, agdalylyk, görüplik, gahar, bäfdeşlik, jedel, bölünşik we bahyllyk, serhoşluk, awgynlyk meýlisleri we şoňa meňdes fatlardyr. Men size öň doýdursym ýaly, ýene de bir gezek doýdurýaryn. Kimde kim şular ýaly ýaşaýan bolsa, Hudaýyň şalygyny miras almaz. Mähriban dinleýijiler, halk arasynda aýdylýan şeýle sözler bar. Gahar düşmandyr, akyl dostdyr, akyl gazan. Şonuň üçin gaharlanyp, Hudaýyň beren rahatlygyny ýitirmäň. Hudaýa dogal edin. Ol size güýç berer. Hatda gaharlanyp güläşsemit, wagt geçirmäňde toba edin. Gökdäki atamyz hem söýgü we mähir bilen sizi bagşlar. Mähriban dinleýijiler, şu günki gepleşigmizde Ýakup 1-nji bab 19-njy 20-nji aýatlar bilen tamamlaýarys. Eýse ýügüli doganlar, muňa ünis beriň. Her bir adam eşitmekde çalt, geplemekde asy, gaharlanmakda hayal bolsun. Sebäbi anfan gahary, Hudaýyň isleýän dogrulygyny amalaşyp bilmez. Eger kimdiri biri bilen söwüşseňiz, onna bir-biriňizden taşlaşmaga ýol bermeň. Bir-biriňiziň araňyzy taşlaşdyrýan sözlerden dilimiz saklaň. Ýoksa bu aralykdan ýyda dönmäge ýol tapmak kyn bolar. Ýyllar boýu gazanylan gatnaşygy bir sekundda bozup bolýar. Onsoň diketmet aňsat däl. Eger siz elýäm taşlaşanmalsaňyz, onna Hudaýdan akyldarlyk soram. Goý Hudaýyň rehimi, söýbesi we rahatlygy hemmämiz bilen bolsun. Amin.